Olimpiyada boldum, Türkmenistan'ın baydan götürüp geçtim. Dünya boyunca şu adımda Avustralya'da Melbourne şehirine 120 yurt doldu. Şu yurdun içine bizim kedek baydamız geldi. Men şoňa şat begenýän, hemmeňe arzu etýän şu Türkmenistanyň baydan aldyrmagy hemem öz ýurduny aldyrmak. Türkmenistan döwletimizde medeni durmuş uğruna sport ulgamyny has köp ünserliýär. Yurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäherine Olimpiya şäherçeti vilayetler etraplarda sport toplumlary hereket edip, olarda Türkmenistanyň ýaşlaryň ençemese sportyň dürli görnüşleri boýunça türgünleşýärler. Paýtagtymyz Aşgabatda 2014-nji ýylda guşokly göreş we Türkmen milli göreşi, 2018-nji ýylda agyr atletika boýunça dünýä çempionatlaryny, 2017-nji ýylda ýapyk binalarda we söwüş turnuvy boýunça 5-nji Aziýa oýunlaryny üstünlikli geçirildi. Ýene-de bir neçe aýdan kuraş boýunça dünýä çempionaty Aşgabat şäherine geçirildi. Ine şeýle sport ulgamyny iri ýaşlaryň geçirilýän ýurduny Türkmen ýaşlarynyň sportyň dürli görnüşlerini ahlakly ýapyşmagy ýöne ýerden däl bolsa gerek. Çünki Türkmen halkymyzda irki döwürlerden bäri sporda bolan uly höwes bar. Türkmen topragyna dünýä belli türgenler ýetişip, olar ýurdumyzyň ýaşyl tuguny al asmana götürüp, bu bayragy häzirki Türkmen ýaşlaryna miras goýup gitdiler. Şeýle meşhur türgenleriň biri hem Altymurat Orazordyýewdir. Türkmenistanyň öňü gösen agyr atletikaçy Pelwan Altymurat Orazordyýew bir neçe gedek dünýäniň çempionudur. Bu dekenli türgen barada ýurdumyzyň hemde daşary ýurt neşirlerine ören köp makalalar neşir edildi. Biziň Atawatan Türkmenistan halkara jurnalymyzyň saýdyna hem Altymurat Orazordyýew barada ençeme makalalar çap edildi. Biziň Atawatan mezi toparmat hem şol makalalardan uğur alıp, Altymurat barada gaýtga görümli dokumental film taýýarlamagy makul bildi. Türkmenistanyň adyny bütün eleme dolduran sport ustady Altymurat barada ýaňy ýakyna biziň saýdymyzyň ýakymly ýatlamalar bölümini alyp barýan tejribeli jurnalist Akgül Saparova makala taýýarlady. Ol bu makalany taýýarlamak üçin diňe kitapxananyň özüni arxiv maglumatlary gözlemek üçin 7 sagatyny sarf edipdir. Oňa bu makalany taýýarlamakda bir döwürler Nesil gazetiniň baş redaktory bolan Anugul Narlewanyň bereni Altymuratdyň suraty we suratyň bir burçundaky Gurbanazar Ediýewiň goşgusynyň bir bendi alham bolupdyr. Yüreğimin gustasyn, yüreğimin azaryn jemläp hiç wagt gelmejek durnam çyn aglaryň ýedinne gönokot ýazylgy. Bu goşgu tetirler tolgunman okamak mümkin näl. Gözüme ýaş bada geldi sebäbi Şahir Gurbanazar Ediýewiň goşgusy Nurişka lakam bilen tanalýan Nur Muhammed Nazarowyň bir mahal video kasetasy bardy. Ana şonu men dinlän bir sözlem ýadyma düşýär. Yarışdan, halkara yarışdan gallarlan, Altymurat Alekseyewiň günäsi bilen yarışdan gallarlan. Altymuratjan Barcelonanyň garanky köçesinden eli bir taý krasowkaly gözi ýaşly bar ýartdyň sözler ýadyma düşýär. O söz hiç mahal ýadymdan çykaryp bilemek. Sebäbi belki Nurişkanyň şoňýaly gat tolgunma bilen ol aslyny bir giden adamlary gülküp aýlap, degişme bilen kalbany ala ýad etýän adamyň bir durşy bilen duýga gaplanyp, gynanç bilen şoňýaly beýik bir agyr atletikaçynyň ýene-de şo halkara ýarşa gidenler diňe ýeňiş gazanyp, Türkmeniň ýaşyl tuguny dünýäň gözüne parlatjakdygyna bolan anamyny bir tolgunma bilen aýdysy maňa täsir eden. Olimpiyada boldum, Türkmenistanyň baydan götürüp geçdim.
dünya boýunça şu adamna Astraliýada Melbourne şäherine 120 ýurt boldy, şo ýurdun içine biziň kedek baýdamyz galdy. Men şoňa şat begenýän, hemmeňe arzu etýän şu Türkmenistanyň baýdan aldyrmagy hemem öz ýurduny aldyrmagy. Bir 1969 ýylyň 16 iýununda Maru welaýatynyň takarçägi etrawyna dünýä inen Altymradyň gadanan üstünlükleri her bir jurnalist beýpar goýmady. Onuň bilen söhbetdeş bolmagy isleýän jurnalistleriň sany az däl. Ine şolaryň biri hem ýurdumyzyň ökde jurnalistlerinden Atymrat Şaguliýewdir. Atymrat aga hut Altymradyň öýünde bolup, özü bilen gürüňdeş bolan jurnalistleriň biridir. Men Atymrat Şaguliýew, jurnalist, Türkmenistanyň guruluşy we binagärligi jurnalynyň bölüm redaktory. Altymrat 1991-nji ýylda dünýäň çempionu boldy. Soňam 94-nji ýylda Awstriýada agyr atletika boýunça bütün dünýä ýarşy geçirildi. Şoňa gidenni biz hoş arzuwlar bilen uğratdyk. Soňam ol ýeňiş bilen dolanyp geldi. Şo taýda ol Stanganyň agyr atletikanyň iki görünüşi boýunça 357 ýarym kilen götürmek başardy. Mümkin zat däl ýalyp bolup görnýär. Şu günüň gözi hemişe şeýle seretdiň mümkin däl ýalyp bolup görnýär-de 2018-nji ýylda gahrman arkadaşymyň taýy tagalat bilen paýtagtymyň Olimpiya şäherçetinde agyr atletika boýunça dünýä çempionaty geçirildi. Şonda da Altymrat adına baýrak goýuldy. Beýim uly hormat, bir näçe hormat syýlalarına gaýrat medalynyň eýesi boldy. Şu hemişe Altymrat çempionatlap ýörmerler. Altymratyň halkymyň öňünde bitiren hyzmaty gaty boly. Şoň üçin biz onu hemişe haýyr dogada ýatlaýar. Altymrat Orazordyýew dünýä ýaşlaryna, Aziýa ýaşlaryna, Ýewropa ýaşlaryna ençemegedek çempionluklara nasip boldy. Soňra ol türkmen öwletimiziň ýaşatygyny arasmanna batyrdyp, türkmen öwletimiziň ýüregine ösmejek ýyzgallaryna turganlaryň biri. Altymrat Orazordyýewiň geçen gahrmançylykly ýollary, gahrmançylykly mendilleri hiç wagt unutulmaz. Jaý cennet bolsun. Dünýäden gaty ýer gaýdan watana bolan söýgüsü üçin diýen medala münasip bolan meşhur agyr atletikaçy Altymrat Orazordyýew türkmen hem dünýä sportuny 3 müjek ýyzgalar gitdi. Altymrat Orazordyýew Ýewropanyň hem de dünýäniň bir näçe gedek çempionudur. Ol dünýä derejesinde ägirt uly ýeňşe eýe bolan ýeketäk gerçekdi. Türkmenistan kaçylaryndan ilkinji bolup Aziýanyň, Ýewropanyň ýeňjisi we dünýäniň bir näçe gedek iň güýçli agyr atletikaçysy adyny alan Altymrat Orazordyýew 1997-nji ýylda henüz 28 ýaş hem dolmanka Aşgabat şäherine aradan çykýar. Häzirki wagtda Mar welaýatynyň takarçägi etrawyna Altymrat Orazordyýewiň adyny götürýän sport mektebi bar. Umuman Altymrat Orazordyýewiň gyýsgy ýöne manily geçen ömür ýolunyň käbir pursatlary şundan ibarat.